Wiý. Öwez. Hä. Şu işe başlamakaň bir maslahat bereýin. Aýt agam. Sen şu işe başlamakaň başlaňdan soňam bir birinji bilmeli zadyň näme diýsene? Hawa. Başlygyň iş otagy. Başlygyň iş otagy nirde ýerleşýär? Ikinjiden, başlyk nämäni gowy görýär? Düşündiňmi? Düşündim, düşündim. Ýa, agam. Näme boldy how? Nemele, agam men tans oýnaşyma başlygyň göwnüne ýetdimkä? Ol tans oýnadym-ow. Özüm öýlenemde-de beýle tans oýnan däldirin. Eý, inim, bolşuň nähili? Kim o öýlenende özi tans edýär? Dogan-garyndaşlar, dost-ýarlar tans edýär. Onsoň ik sapar ziňk-ziňk edip bökdüm diýip ýaňam öwünjeňlaý. Elde ziňk-ziňk edeňok, ýüregim bilen oýnadym agam. Hany ol oglana seret, oglanjyk. Şoň hereketlerine seret. Düşündiňmi? Geliber. Kim? Ine birinji bilmeli zadyň. Başlygyň iş otagy. Nätdiňaý? Hawa. Ana. O ýigit hakyt tans oýnap gelýämi? Aýtdym-a-how. Şu ýerde aýdym aýdyp bilmeýänem ýok, tans edip bilmeýänem. Hemmesi aýdym, tansyň astynda işleýärler. Be. Biziň başlygymyzyň gapysy bar-a. Aýdym-sazyň heňini özi açylýar. Nätdiň-aý? Nätdim? Käbir edaralarda başlygyň ýanyna barmak, başlygyň gapysyny açmak kyndyr. Hawa. Ha, bu bolsa öz-özi açylyp dur. Bagym, onsoň gapyny başlygyň hakyt özi açýarmy? Düşündirip otyryn-a, ho, aýdym-sazyň heňine, çäýnegiň, käsäň jyňňyrdasyna açylýar. Aý, nätdiň-aý? Hiç zat edemok häzir görersiň. Indi maňa saklap duruň. Beý-be, agam. Käseleň owazyna gapyň öz-özi açylyp ýapylaýýamy? Hawa. Beý-be! Giňdir dünýä, giňdir dünýä diýleni agam. Beý-be! Bir köçäň ugrunda ýaşabam ýörsem, men beýle-beýle syrly zadyň bardygyny bilmändirin-eý agam. Eý, men hiç zady geň görme. Menem işe gelemde ilki şoň ýalydym. Erte geň görjek zatlaň köpdür. Eý agam, saňa sataşanyma bolaýypdyr. Ýogsa bu ýerik gelip gapysyndan bu syrlary bilmeýän bosagasyndanam yzyna gaýdardym. Men seň gadyryňy bilerin agam. Bor, bor. Ýok, sözüm sözdür agam, iki esse edip gaýtararyn. Üýşmeleň bolar, üýşmeleň bolar, näme aladaň bolsa menden biter agam, arkaýyn bolaý. Bormy? Gadyryny gaty bilerin. Şu sözüň gaty gowy söz-dä. Şeýlemi? Sen nime? Sen başlygyň ýanyna girip çykaýyn. Hawa. Seň meseläňi çözeýin. Hawa. Ýöne saňa ine birinji ýumuş. Şu taýda otur. Hiç kimi goýberme. Başlygyň ýanynda adam bar diý, bolýamy? Hä, düşünikli agam. Bolýa. Düşünikli. Bol gaýrat. Hiç kim girmez, arkaýyn bolaý. Meseläni çözseň bolýa. Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Nirä? Başlygyň ýanyna. Bolanok. Näme üçin bolanok? Sebäbi bärde inim ykbal çözülýär. Men geljem size aýtmadylarmy? Gynansam aýtmadylar. Ondanam özlerinden görsünler. Men gitdim. Inim bagyşlaň siz kim? Men şu ykbal çözýänlerden-dä. Aý nätdiňiz-aý? Hawa. Inim bagyşlaň tanamadyk sylamaz diýipdirler. Giräýiň, giriň, giriň. Geçiň. Näme? Tanamadan kyn-da, nätjek sen? Agam nätdiň? Girişimi gördüňmi? Näme-ow, girmez öýtdüňmi? Giripdir-ä. Gapyny özi açyp talandylar-a. Aý, gaty ynanjaň oglan-ow, şeýle bir sada. Gandym jan, bu dünýede biri ynanjaň bolýa, biri aldawçy bolýa, şeýtmese bu dünýä gyzygy bormow. Onyňam dogry. Biz gaty degişýän bolaýmasak şu oglan bilen. Hany şuny ýene bir gezek bir synap göreýinmi? Barla. Näme üýtgär öýtýäňmi? Üýtgär. Bar onda, synap. Bolýa. Näme agam? Başlyk razy boldumy? Gol çeken, çekdim kagam. Eý, nähili adam ekeni? Eý, gidemde bar-a. Adam diline düşündik gitdimi? Inim, adam içine girmesin. Hawa. Men başlygyň ýanynda boljak diýdim. Biri başlygy sorasa-da ýanynda adam bar, mesele çözýärler diýip aýt diýdim. Diýdimmi diýemok. Diýdiň. Näme üçin ýakyn goýberýär? Nirden geldi ol göz agyrysy ýaly bolup? Nirden geldi? Näme üçin ony içine salýar? Bana ba näme boldy, näme boldy? Başlygyň gan basyşy geldi. Nätdiň-aý? Hana, gözüni mölerdip, gözüň içine seretýär eşek, gahardan ýaňa has-has edip. Agam, lukman çagyraýyn. Gerekýä o lukman-ow. Aý, Heý, ýaňy barar-ow. Sen ykbalyňy çözüp barýardy. Sen arzaňa bar-a, gol çekjek bolup, eline galamyny aldyň welin bar-a, girip-de, göz agyrysy ýalyp, ýalp-ýalp edip. Sypatyny bir hili gördüm ömraý. Ykbal çözýän diýse ynanyp goýberäýdim, aldap dur-da diýme. Çagyr bäri. Uçuraýyn. Näme adamlary aldap ýöreýäň? Kim ol ykbal çözýän, kim ol-ow? Onnoň näme çagyr bäri diýip näme meniň hyzmatkäriňmi? Dogumlyrak bol how. Bo. Häzir bar-a. Hawa. Otur aşak. Şu gapa bir adamam goýberme. Düşdüňmi? Bor-a. Men o seň ugrundan gaty ýörün-ä how. Seni iş aldyrjak bolup ýörün. Seň arzaňa gol çekdirjek bolýan. Ýöne bir adam girse gaty görme. Eşitdiňmi? Gadyrymy bilen. Kim gelse. Düşündikmi? Düşündikli agam. Özüň gadyrymy bilen agam. Şu gezek adam sarsaň gaty görme. Bor. Bu gaýrat et agam. Inim, hany beýleräk düş, şu gapyny açaly. Aý, şu oturan ýerinden süýşmez agam. O näme üçin-ow? Näme üçin şol-la? Men şu ýeri geçibilýärmi, geçibilemokmy? Senden bäri gereklimi? Men örän gerekli bäri. Şeýlemi? Hawa. Gerekli bolsa senden gereklilerem bärde otyr. Özleri tapar agam, otur şu ýerde nobatyňa garaşdyr. Näme? Hut şeýle. Otur özleri taparlar. Otyr-a birine nobatyna garaşyp.